Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 10 awgust hepdäňem ýekşenme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallaryna. Şu hepleşmezde men size 25-nji sentýabrda New York'ta geçirilecek miting barada maglumatlar berjek bolýar. Hormatly vatandaşlar, ine bizim açık efirimizde halkın içinde hormatlanmayan Gurbanul ve Serdar Berdimuhammedow gatnaşýar. Gelin birinji bilen men sözü öz tohumunyň milli lideri, öz tohumunyň arkada bolan Kezzap Gurbanul Berdimuhammedow bereýin. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören Kezzap halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumunyň arkada Gurbanul Berdimuhammedow sözsüzden aýdýaryň. Hormatly adamlar, men boljak işe ýa çäre ýok diýipdirler. Bir betbasyly Duşanowyň arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýeriň arkaňda daýary ýetdirýär. Eger durmuş meseleýe çykaýsa, näse Daşary işler ministriniň wekillerini aňarda ýani Türkiýede bolsa ilçhanada giýici unyň dowamyndan ýüz tutup bilerdi. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady eder. Sağ bolmaň hormatlanmayan Gurbanul Berdimuhammedow. Indi sözü bolsa Kezzap kakasy Gurbanul Berdimuhammedowyň tarapyndan haklary ugurlanan haksyz we jogapkärçiliksiz Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedowa söz berelim. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan Kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini sowgat hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdýaryň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Sağ bolmaň hormatlanmayan Serdar Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, biz gepleşigimize dowam edelim. Ine sizin bilşiňiz ýaly 2023-nji ýylyň 5-nji sentýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji mejlisi New York şäherinde resmi taýdan açyldy. Mejlisiň mowzugy parahatçylyk, awadançylyk we durnukly ötüş. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 2023-nji ýylyň sentýabr aýynda geçiriljek ýokary derejeli hepdesinde döwlet we hökümet başlyklary Birleşen Milletler Guramasynyň New York'taky baş edarasyna ýygnanyp 2030-njy ýyldaky durnukly ötüş meýnamasyny we 17 sany maksat sebitini durmuşa geçirmeň gidişine sinederler. Ine hormatly vatandaşlar, men size New York'taky geçiriljek protestiň reklamasyny görkezjek ve soň biz öz gepleşigimize dowam ederiz. Приветствуем вас на официальном ресурсе Народного движения «Демократический выбор Туркменистана». Заранее признательны за интерес и внимание к важной информации.
Уважаемые граждане Туркменистана, Казахстана, Таджикистана, Кыргызстана, Узбекистана, Украины и России. 25 сентября 2023 года с 11 часов до 13 часов напротив здания Организации Объединенных Наций в Нью-Йорке состоится антивоенный и правозащитный протест. Все желающие могут принять участие в этом протесте. Все желающие могут прийти со своими флагами, знаменами и транспарантами. Тема митинга: митинг против российской агрессии, защита прав человека, поддержка политических заключенных. Приходите и становитесь вместе с нами организаторами этого протеста. Народное движение «Демократический выбор Туркменистана», контактное лицо Нурджан Сюзер, телефон +1 91 76556 164. Hormatly vatandaşlar, gelin indi biz gepleşmemize devam edelim. Men size Birleşen Milletler Gurulmasynyň bir näçe saýtlaryny gökezjek ve Baş Assambleýanyň 78-nji mejlisiniň gün tertiplerini we durumlukly ötüş meýnamasynyň 17 sany maksat sebitlerini durmuşa geçirilişi barada maglumatlar gökezjek. Ine hormatly vatandaşlar, siziň bilişiňiz ýaly 5-nji sentýabrda New Yorkda 78-nji mejlis başlandy, ýani General Assambleýanyň 72-nji mejlisi we şol dowam edýär. Oktýabryň başyna çeli dowam eder. Şol arada ýagny Amerikada bir topar ýolbaşçylar geler, hökümetleriň ýolbaşçylary, döwletleriň ýolbaşçylary we 18-nji dekabrdan başlap, 18-nji sentýabrdan başlap şolar şu ýygnaklara gatnaşyp, şu ýerde berilýän maglumatlary dinläp, ýani öz aýtjak sözlerini aýdyp bilerler. Ine gelin men size birinji bilen onuň saýdyny öýkeýin. Ine vatandaşlar, ünsüň onuň saýdyna ine Samit Patsur diýerler. Ine şu samit geçýär 18-nji 19-njy sentýabrda başlap, ýagny 5-nji sentýabrda TRD Assambleýanyň açylşy bolup geçdi we komissiýalar işläp başlady. 18-nji 19-njy sentýabrda bolsa, ýani başlyklary gelýär, döwlet başlyklary, häkimet başlyklary gelip şol samity dowam edýärler. Olaryň ýani şo samita gatnaşyp şo ýerde beriljek daklatlary ünsürip öz aralaryna gepleşip şo ýerde maslahat alşyp mümkin bir näçe dokumentler bol çekerler. Ine şu ýerde belli geçiş ýaly, belli geçiş ýaly şu meselelerde 17 sany maksatnama goýuldy. 2015-nji ýyldan bäri 2030-njy ýyla çelli 17 sany maksat sebiti goýuldy. Şu maksat sebitindäki soraglary da häzir seyredip geçer. Ine şu ýerde siz görüp bilersiňiz, hormatly vatandaşlar, şol Samit Patsur diýerler. Şuňa цели устойчивого развития, ЦУР. Ine şu samit 2015'ten 2030 ýyla çelli dünýäniň, bütün dünýäniň, ýagny Birleşen Milletler Gurulmasyna gatnaşan döwletleriň alan maksatnamalar näme geçirilýär? 17 san maksatnama bar. Şonuň geçirişi bardy, her ýylky açýardy. Ine şoň üçin bütün dünýä boýunça gaty wajyp syýasy mesele şu geçirilýän ýagny manifest. Ine şol manifestasiýada, ýagny mejlisde şol toraglary seyredip geçirir. Men häzir şu 17 san maksadyň her biri boýunça size kiçik maglumatlar beren. Şu ýaly geçýär, şol onuň içinde şu bizim geçirijek New Yorkdaky onuň binasynyň garşyna biz protest edýän bolsak, miting edýän bolsak, ine şol binanyň içinde şu ýaly ýygnak geçýär. Ine hormatly vatandaşlar, 17 san sonra, ine 17 san sonra ine ingilis nimesi var. Ine şu saytlara girip bilersiňiz de özüňiz görüp bilersiňiz. Men size häzir rus versiýasyny öýtüp. Ine 2023-nji ýylda ýürütülüşdirilen daklat var. Şol daklat
ine 18 dekabr sentyabrdan meclise aydılar. Ine men şu dakladın bölügini görkezden sebäbi eýýem şu daklar taýýar we bir näçe döwletlere iýerildi, ýani tanşar ýaly we şo ýerde gatnaşar ýaly, gatnaşanlar şo zatlary aralyp maslahatlaşar ýaly. Ine şo dakladın şonu monitoring edýärler. Bütün dünýäden danylar alyp, ýani maglumatlar alyp, birinji monitoring edýär. Onda ýürüýte şol assambleýa. Monitoring edip şu 17 sany goýulan 2015-nji ýylda goýulan maksatlary görä, ine şu 17 sany maksadyň nähili gidişi boýunça her ýyl daklanýar. Ine şoň üçin şol geçirilýän onu, ýagny Amerikanyň New Yorkdaky Birleşen Milletler Guramasynyň baş edarasyna geçirilen assambleýa ýygynak, ýani meclis her ýyl geçýär. Şol wagty. Her ýyl geçip şo ýerde daklada edilýär. Geçen ýylyň dowamyna gazanılan üstünlükler, maglumatlar ve danylar şo ýerde berilýär. Indi edil bizim üçin, ýagny türkmen halky üçin adam haklary boýunça meclis ýa adam haklary boýunça ýygnaklar ve adam haklary boýunça hemme alyp barýan işler ýene de ONU-nyň Ženewadaky edarasyna geçýär. Şo ýerde ýadyňyzda bolsa men protest edipdim, men görkezdim, men şu ýerde Ženewada ýygnak geçirilýär. Her ýyl ýylyň dowamyna ýürütülýän, ýani adam hukukyny gorýan gurumy işleýär. Onuň gurumasy we şo ýerde siziň ardalaryňyza seredýär, siziň ýani bozulan kanunlaryňyzy şo ýerde gorulýar. Ine şonuň üçin iki sany ONU-nyň bölümi dürli zatlardyr. Amerikada baş edarasy ýerleşýän New Yorkda, Ženewada bolsa diňe adam haklary boýunça, ýagny adam haklaryny gorýan gurumanyň düýbi esas düýbi şu Ženewada. Ine şu ýerde şu daklady özüňiz okap bilersiňiz, ine şu ýerden skaçar edip bilersiňiz daklady. Ine men şonu ýürüýte aldym. Gelin men size şonu görkezýän. Ine ünsüyorum, vatandaşlar. Ünsüyorum, şu ýerde birinji bilen şu 18-nji sentyabrda okuljak daklad şu. Şu dakladda birinji bilen ýani Antonio Guterres söz alýar we şu dakladda ýygyna gatýar. Ine şu daklady. Soň ýani düşündürüşler bar. Indi her uwurdan siz okap bilersiňiz, şu ýani ine şu ýerde görkezden saytymda rus diline siz şonu ýani özüňize skaçar edip bilersiňiz de şol maglumatlary ine men size görkezýän. Ine şu ýerde выполнение обещаний под угрозой. Biziň beren ýani sözlerimiz hukukyň aşagyna sebäbi, hukuk astyna sebäbi ine şonu düşündirýän näçe. Şu ýerde nähili esasy 5 tany klüçewo işler etmeli şol ýani hukuksyzlyk saklamak üçin. Ine şu daklady men size okap durman ýöne şu ýerde men size 17 sany maksatlary görkezýän. Ine şu maksatlaryň ýani ine birinji maksady likvidasiýa işdigide ýani garypçylygy ýok etmek. Ine şu maksatlaryň rezümesi ýani jemleýiji sözler aşagda bar. Men şu gün jemleýiji sözlerini geçeýin. Her birini görkezip okap durmaýyn. Likvidasiýa goly ýani aşlygy ýok etmek we beýleki maksatlar. Ine şol Birleşen Milletler gatnaşýan döwletler, 190 döwletden gowrak, şular 2015-nji ýylda ine SUR diýilýär, Цели устойчивого развития, ýagny durnukly ösüşiň maksatlary diýip 17 sany maksatnama alýar. Şu maksatnamanyň her ýylda nähili ösüş bolmady, şoň açýardy. Ine şol assambleýa, sentyabrdaky assambleýa, New Yorkdaky assambleýa ine şonu düşünýär. Şol barada gurgun edilýär. O ýerde adam haklary boýunça gurgun edilmeýär. Biz näme şo ýerde miting geçirýär? Sebäbi ine şo ýerde bütün dünýäniň başdanlary, hökümet ýolbaşçylary barýar we şo ýerde şolar uly biz plakat ederiz, Berdimuhamedowyň kimdigini we Serdar Berdimuhamedowyň kimdigini, adam haklaryny bozýanlygyny, türmelerde adamlar gynap saklaýanlygyny, biýgüne adamlar türmeye batýanlyklaryny bütün dünýä görkezýär. Hemme prezidentler görsün.
şular utonsun beýlik prezidentin öňüne şuryaly halkara urmalarda şuryaly halkara meclislere gatnaşanlaryna şol diňe Türkmenistanyň prezidentiniň ýa-ni iň awraty reklamaty bolurdur. Şolu görürler aýnadan. Ýa şoň üçin biz şonu edýäs. Egerde iň aşagyna düşdük, lütfen hormatly vatandaşlar, men sizin wagtyňyzy çekmeýin. Şu ýerde danaryň abrabotkalar we statistikasy bar. Iň aşagyna düşdük. Şu ýerde gysgalylan ýagdaýda ýa-ni rezüme bar. Birinji vizualny rezüme. Vizualny diýmek görür ýaly gysga rezüme. Повсеместная ликвидация нищеты во всех ее формах. Hemme yerde garipçılığı yok etmek boyunca maglumatlar. Şu yerde aýdýa dine döwletlerin 3'ten 1 bölegi ö döwletine garipçılığı ýa-ni azajyk garipçiligiň mülçwerini azajyk betilip bilirler. Şu ýerde ýa-ni uýuzly gruppa nasilenia, ýagny garipçılıga has ýa-ni haýsy gruppalar şu garipçilik diýýär. Haýsy şu gruppalar kim girýär, şunu görýärler. Çağlar 8,5% girýär. 7,8% ýa-ni adamlar iň garipçiliga ýa-ni garip ýagdaýa giyip biljek adamlar we 23,2% ýa-ni garra adamlar, ýa-ni ýaşly adamlar şul gariplikde ýaşaýarlar diýildi. Şu ýerde analizler bar. 105 döwletiň 105 döwlet 10 aýda 350 sany sosialny ýa-ni sosialny işleri edipdirler garipligi ýeňmek boýunça. Egerde üns beren bolsaňyz Türkmenistana 2 sany 2 kelleli prezident sosialny problemalaryny Türkmen halkynyň sosial problemalaryny çözmedi. Gaýtyp mundan beter kynlaşdyrdy. Sosial problemalary çözmek diýmek näme? Ýagny iş ýerlerini tapmak, olaryň pensiýalaryny, olaryň çağalary üçin alýan pullaryny köpeltmek, adamlara haritleri ýa-ni öz aýlygyna alyp boraýaly haritlaryň bahalaryny saklamak, şu ýaly we şundan beýleki sosial şertler düretmek, sosial meseleleri çözmek boýunça işler barmaly. Bizim döwletimiz alyp barmaly. Bizim döwletimiz şu 105 tany döwlete giýen ok, 105 tany döwlet 350 gowrak sosial meseleleri çözdüler. Bizde birem çözülmedi. Bizde bizim kösenýän adamlarymyz öz sosial problemlaryny öýler çözýär. Diňe özüninkide ýa-ni maşgalatynyň sosial problemlaryny çözmek üçin daşöwrde gidip işläp, bulýaly bolup işläp, olar pul berip şeýdip saklaýar. Sosial problemlary çözmek diýmek sosial uruň bar. Şu sosial bir derejeden aşağı düşdi, hökümet podдержка bermeli. Ýa-ni golluk bermeli, kömek etmeli. Oňa işlik boýunça pul bermeli, ýa sosial kömegini bermeli. Mesal üçin Fransada ýa Ýewropa döwletlerinde işlik ýa-ni sen goraýış pullaryň bar. Ýa-ni işlik bolsa, sen işlik boýunça alýan puluň bar. Hiç ýerde işlemedik bolsaň, onda sosial puluň bar. Ýa-ni sosial kömek edilýär. Sana kwartiraň tölenýär, eliňe bir 500 euro berilýär. Şoňa sen ýaşap bilýär. Yani hiç aç ölmedi yani. Onun daşından bir topor cemiyet kurmaları var. Şu yere barıp sana bir heptelik, 2 heptelik, bir aylık yani naharları, produktları veriyorlar. Şöyle naharlayalar seni çayını, suyunu hem de adına seziyorlar. Aç ölen o. Aç köçüde kalan o. Köçüde orayan aç adamlarının şöyle isteyen o. Şöyle idarlara barmak. Şöyle hükümetin kömegini almak isteyen o. Nanam? Şolar şu köçe varıp käbirleri hökümeti degişli däl boljak bolup köçede ýaşaýar. Men size öňüm aýtdym, bir gerek men öz gözüm bilen gördüm. Köçede ýaşaýan daşynda bir 3-4 tane iti vardır. İtlerini hem saklaýar. SDF diýilýär da, ýa-da halkyň arasynda söz bomş. Şol itlerini hem saklaýar.
Egerde itler ýanyna bolsa ony wagtlaýynça merkeze akitmek haklary ýok politsiýanyň. Sebäbi onda itler iyisi galya, itleri kim seretmeli. Şoň üçin itlerini saklaýa, şunu hiç şo ýerden göçüp bolamak, akıtıp bolamak. Ýürüde ýa-ni kömek edilýän merkezler bar, şöyle eltip oňa wagtlaýynça komut berýärler, soň jaýatlese sosial jaýlar berýärler, isýan olur. Şoň men bir ýerini görende şol ýa-ni barıp bankdan pul çekýär. Menim ýerinden çekdim, şoň nemesi tiketi galypdy. Tiketi sersen şoňda 50 000-den gowrak pul bar. Ödem köçüde ýatyr. Şoň üçin Ýewropada köçüde ýatanlar bilen Türkmenistanyňky köçelerde ya musurlarda produkty gözleyenler bilen deňişdirmek. Gatul tapagy bar. Ve Ýewropada ýaşaş derejesi uly. Ýewropada adam gymmatlyklary has uly. Türkmenistanda adam gymmatlygy ýok. Şoň üçin şu ýaly atçyotlar okan, seredin, öwreniň, onsoň öz ýurduňyzy beýlek döwletler bilen deňişdirip bilersiňiz. Ine likvidasiýa golda biz için продовольственной безопасности. Ine açlygy ýok etmek, ýa-ni harit hukuksyzlygy öz watanyňda, öz döwletiňde döretmek boýunça. Şu ýaly biz için здоровый образ жизни, ýa-ni adam saglygyny gormak we sag obraz durmuşyny amalaşdyrmak. Ve şu ýaly adam haklaryny boýunça, ýa-ni maglumat ýürütülýän maksat ýok, sebäbi şol baş assambleýa diňe durnuklu ötüş, döwletleriň durnuklu ötüşi boýunça ýa-ni maksatnamalar aldy. Adam haklary boýunça men öňüme aýdyp geçýärdim. Ona seredilýär, umumlaşdyrylyp, ýöne detallaşdyryp Jenewada seredilýär. Men şunu seredip bilersiňiz, hormatly vatandaşlar. Şu maglumatlary özüňiz okap bilersiňiz. Yine ardan energiýany elýetirli bolmak boýunça maglumatlar şu ýerde ýazylýar. Gyska analiz edilýär. Yine her sahypa gyska analiz edilýär. Ýokurky daklarynyň gyska analizi şudur. Yine şunu görüp bilersiňiz. Yine inni gelin gepleşigime geçelim. Men size dowam edelim gepleşigime. Men size bizim näme şurada protest etjegimizi we näme maksat bilen protest etjek barada maglumatlar size görkezeyim. Yine egerde ýa-ni görkezilen we aýdylan maglumatlar jemlesek, şunu diýip bolar. 2023-nji ýylyň 5-nji sentýabrdaky açylan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisi New York şäherinde, ýagny Birleşen Milletleriň New Yorkdaky baş edarasynda geçirilýär. 18 sentýabrdan başlap bolsa, şol mejlisde döwlet we hökümet başçylary gatnaşýar. Ine şonuň üçin biz 20 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň baş edarasynyň agzyna ýürütülýän miting geçirýär. Şol mitingin organizatory Türkmenistan Demokratik Watan Türkmenistan, ýagny DWT halk hereketi. Mitingin esas temasy näme? Russiýanyň Ukraina edýän agresiýasyna garşylyk görkezmek, adam hukuklaryny goramak we siýasy tutsaklary gollu. Ine eýem Russiýanyň, Ukrainanyň we Özbekistanyň aktivistleri geçirijek mitingde gatnaşmak islegini bildirdiler. Menem Muhammed duýajam şol mitingde barýar. Men Amerikadaky bizim Türkmen graždanlaryna ýüzlenýär. Hemmeňiz gelip bilersiňiz we gurnalýan mitingde goşulyp bilersiňiz. Men ýene de bergerek şu mitingin kliwuny size görkezeyim, hormatly vatandaşlar. Уважаемые граждане Туркменистана, Казахстана, Таджикистана, Кыргызстана, Узбекистана, Украины и России. 25 сентября 2023 года с 11 часов до 13 часов напротив здания Организации Объединенных Наций в Нью-Йорке состоится антивоенный и правозащитный протест. Все желающие могут принять участие в этом протесте. Все желающие могут прийти со своими флагами, знаменами и транспарантами. Тема митинга: митинг против российской агрессии, защита прав человека, поддержка политических заключенных.
Приходите и становитесь вместе с нами организаторами этого протеста. Народное движение «Демократический выбор Туркменистана», контактное лицо Нурджан Сузер, телефон +1 91 765 164. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiniz ýaly Türkmenistanyň halkyň haklaryny gowrap, hökümet tarapyndan biýüne jinaýaty çekilen graždan aktivistler bar. Olar men size ýatladyk geçeýin. Mansur Mingelow, Allamurat Korkhan, Nurberli Hallykow, Murat Övezow, Murat Düşemow we beýlekiler. Ondan başga Türkmenistanyň biýüne udo boýunça saklanýan 60-70-80% goly adamlar bar türmelerde. Türkmenistanyň türmesinde eger statistikany alyp görseň, dünýäde 3-nji mi 4-nji ýerde bar ýa. Ýöne hakyky statistika seretsen, ýagny Türkmenistanyň berýän statistikasyna seretsen, Türkmenistan türmede ýatan adamlar boýunça 4-nji mi 5-nji ýerde bar ýa. Ýöne bizde Türkmenistanyň hökümetiň aýdyşy ýaly 6 milyon halk ýok. Bizde 3 milyon 750 milyon halk bar. Diýmek deň ýarty. Onda biz birinji orunda bolar. Birinji ýerde bolar. Türkmenistanyň türmelerdäki oturan adamlaryň ýa meşhur boýunça meşhur boýunça biz birinji ýerde bolar. Şoň üçin şolaryň ýagdaýy gatagyr. Ine şu dagatlar üns çekmek üçin biz ine protest geçirýär. 20-nji sentýabrda ONU ýagny Birleşen Milletler Guramatynyň binasynyň öňünde. Bütün dünýä görsün, bütün dünýä prezidentleri üç ýaşardy. Hökümetleriň ýolbaşçylary, ýagny birinji ministrler üç ýaşardy. Niýde prezident ýok bolsa. Şolar görsünler Türkmenistanyň iki kelleli prezidenti öz halkyny nähili gynayşyny. Ine şu ýaly jurnalistler şo ýerde, ýagny bir topar radio, telekompaniýalara bir interwýu berdi, berse düşünýär şo hakkary. Ine 20 sentýabrda geçiren tiýatry solar boldy mitingde biz olaryň ýagny şu adamlaryň suratlaryny we suratlaryny gököz we atlaryny ýatlar. Bütün dünýäden gelen döwlet hökümet başdanlary Türkmenistanyň halk hukuklary gowrasaň türme basylýandygyny biz görkezler. Şo ýerde ine şu adamlar görkezler. Hormatly vatandaşlar, DWT halk hereketi protestler we mitinglere başlady. Goşulun DWT halk hereketinin geçirecek aksiyalarını. Biz sizin için işleyer. Biz sizin baktı geleceğiniz için görüşer. Netip bolsa Türkmenistan'da da bir protest gurulacak bolyar. Biz tayarlıklarını görýär. Şoň üçin protestler inni başlady, mitingler inni başlady. Şoň üçin boş ýene-de ýa-ni Amerikan sinowçu hökmünde oturmanda sizin ykbalyňyz, sizin durmuşyňyz sizin eliňizde. Sizem eýýäm daşary ýurtlarda ente, boş ente, işsiz, kynlyk görüp, käwýeleriňiz agyr ýagdaýa düşüp, eýýäm ýadasyňyz. Indi biz döwletimiz dolanmaly. Biz güýçli, adalatly, agyr bir döwlet kurmaly. Şunuň bilen men öz gepleşigimi utarmakam ýene bir sizi çagyrýan. Vatandaşlar, ine bizim protestimiz bolar 20 sentýabrda. Gelip bileniňiz, ýüzüňizi görkezjek dälsiňiz, gapdalda durun bizi gollap, ýöne şu geçirilýän aksiýalara goşuljak bolun. Ya bizim telefon goldawyny berin bize. Ine menen barýan Muhammed Duýajan barýa, biz şo ýerde bir näçe gün bolarys. Bizim bilen kontakty ýyp bilersiňiz. Ine şo ýerde Nurjan apaň telefonu bar. Biz siziň bilen duguşup biler. Biz size Türkmenistanyň geljegi boýunça maglumatlar bereriz. Nähili geljegi bolmaly, nähili soragyňyz bolsa biz şolara jogap bereriz. Egerde u bir şeýini bir aljak bolsaňyz şo ýerde biz şo soragy serit geçeriz. Şoň üçin biz siziň üçin barýas, sizi gollamak üçin, bizim halkymyzy gollamak üçin. Vatandaşlar, bizim saat 21:00'da Paris wagty bilen ýene bir gepleşigimiz bar. Şo ýerde görüşýär, nesip bolsa biz çykyşlarymyzy dowam edýäk. Biz ýagny tom saýlaryna işim köp bolsa men köp çykyş et bilmedim. Ine çykyşlarymyza başlaýar we durman gider nesip bolsa. Biz ýeňişi gazanynça sizin bilen hereketler ederiz. Şunuň bilen men şu çykyşymy utarýan, size birinji bilen jan sağlyk,
ikinci bilen baxtly durmuş arzu edýär. Hoş tamam.